Azatlyk radiosynyň ýurdun iň ýeri ýokary hujaýlarynyň biriniň taliplerinden mejbur para alynýandygy barada taýýarlan ençime maglumatlaryndan soň geçen hepde bu ýokary hujaýynyň kafedra ýolbaşçysy wezipesinden çetleşdirildi. Ýatlatsak, Türkmen Döwlet Ulug we Aratnaşyk institutunda mugallimlaryň we degişli ýolbaşçylaryň dürli bahanalary bilen taliplerden para alýandygy, kurs işleri, hatda synaglarda hem dürli baha üçin kesitli nyrklaryň bardygy bellenilip geçilipdi. Netijede geçen hepde Türkmen Döwlet Ulug we Aratnaşyk institutunyň kafedra ýolbaşçysy Ýusup Ýunusowich Mihdiýew wezipesinden aýryldy. Azatlyk radiosynyň bu ýokary hujaýyndaky ynamdar çeşmesi onuň öz islegi boýunça arza ýazyp işden gidendigini aýtdy. Onuň wezipesinden çetleşdirilmeginiň esasy sebäbiniň korrupsiýa maglumatlary bilen baglydygyny aýtdy. Haçanda Azatlyk radiosu Ýusup Mihdiýew bilen telefon arkaly habarlaşyp ýokarky maglumatlar dogrusynda pikirini soranda, ol bu gurrunlaryň ýalandygyny, özüniň henisem kafedra ýolbaşçysy wezipesinde işleýändigini aýdyp, başga goşmaça maglumat bermekden saklandy. Yok. Muňa garamazdan Türkmen Döwlet Ulug we Aratnaşyk institutunyň resmileri gurrunga gidýän adamyň geçen aýdan bäri bu ýokary hujaýynda işlemeýändigini tasdikladylar. Emma işden gitmeginiň sebäpleri barada hiç zat aýtmadylar. Sol bir wagtda Azatlyk radiosynyň Türkmen Döwlet Ulug we Aratnaşyk institutundaky çeşmeleri bu ýerde taliplerden para almak tejribesiniň henit hem dowam edýändigini aýdýarlar. Häzirki kurs işleri tapşyrylan döwründe belli mugallimlaryň studentlerden pul sorap başlandyklary bellenilýär. Ozolda habar berisimiz ýaly bu ýokary hujaýynda berilmeli paranyň kesitli nyrk sany hem emele gelipdir. Bir kurs işi 170 manat, synaglarda 5lik üçin 200 manat, 4lik üçin 100 manat we 3lik üçin 70 manat. Diplom işi üçin hem 400 manat. Taliplaryň para bermäge ýagdaýynyň ýokdugyny aýdanlarynda käbir mugallimlaryň "Sen ýa bäri ag ýa-da aňyry, başyňa geljekleri özüňden gör" diýip haýwat atýandyklaryna da gurrun berdiler. Galy berse, bu maglumatlar dogrusynda hem gurrun gidýän ýokary hujaýynyň degişli resmiýetlerinden hiç ýyly maglumat alyp bolmady. Sözümüziň ahirinde bellesek, Türkmenistan halkara guramalarının dünýä ýurtlarynda korrupsiýanyň derejesi baradaky hasabatlarynda ýylyň-ýylyna iň yaramaz derejeleri eýeleýär. Soňky döwür Türkmen häkimetleri korrupsiýa, paraxorlugy garşy barlyşyksyz görüşmegi wada berip, bu aýplamalarda aýplananlaryň günäleriniň geçilmejekdigini tekrarlaýarlar. Emma muňa garamazdan resmi habarlardan çen tutulsa, korrupsiýa faktlary azalmaýar we sinçiler ýurtda adalatlyň aly seçilip alynan ýagdaýynda we kanunçylygy dogry saklamazdan berjaý edilýändigini, suwtlaryň garaşsyz däldigini, aýplanýanlaryň özlerini kanun esasynda gorap bilmeýändiklerini aýdýarlar.